wagt medisinada okap ýören esasan da 1-nji kursdan 3-nji kurs aralygyndaky studentler hiç zada düşünüp bilemýär. Hiç zat kellemde galan ýok diýseler, öýündekiler ýa tanış bilişleri ýany ýok. Medisinada köp zat praktikada görüp öwrenýän diýerler. Indi öz başymdan geçen zatlar da indi men şu wagt Xitayda 5-nji kurs praktikada öwrenýän diýsem kam. Dogry görýän köp zat görýän. Ýene göreniň bilen diň däl da diýjek bolýan. Onsoň özüň edende de öz eliň bilen bir zatlary etmeli bolsa da şol zatlary etýän student bolansoň hemme zat saň inanmaýarlar. Şu gündelik şolda gaýtalap ýörýän hiç soňa waka praktikam hiç gyzygy peýdasy ýok ýaly görnýär. Soň şeýle pikirlenip otursam şolaryň diýýän zatlaryna biz ýalňyş düşünýär eken. Praktika döwrü köp oňa gowy öwrenýän ýöne görüp däldi. Gören wagtyň herkeli soraglar ýüze çykýar. Indi sen şunu göreniň bilen hiç zat öwrenmeýäňdi. Indi şu soragyň üstünde işleseň ne şonda köp zat öwrenýär. Şonda kelläňde galýar. Indi şunça wagtlar bas-baslap esas diýjek bolýan zatym hökman praktika döwrüne garaşyp ýörmän. Täg özüňiz studentinde okap ýören wagtyňyz üniversitetde klasda okap ýören wagtyňyzam gowda öwrenme usul bar eken diýjek bolýanym. Meniň özüm praktika sebäpli däldi. Ine şu Instagram, TikTok sebäpli köp zat öwrendim. Hudaýa şükür. Bu zatlardan näde öwrendim diýip soramagy mümkin. Sebäp köpleriň düşünjesinde TikTok, Instagram bu zatlar iyisizleriň işi. İyisizleriň bir güýmenjesi. Ýöne mende nähil ýagdaý ine şeýle video zat paýlaşdym. Indi köp adamlar komentar edýär, özme ýazýar. Neş ýagdaýmyşlar ýaly. Şu ýagdaýda näme etmeli, ýa şu näme sebäpden bolýar diýip menden soraýarlar. Ýagny şeýle sorag gelenden soň men özüm şu kitapdan gözleýän, ýa bolmasa da özüm internetden, ýa mugallimden şeýle öwrenýän Hudaýa şükür. Şonuň üçin şu wagtda okap ýörenler ýa indi okajaklar dogry kitap okamaly. Ýöne diňe kitap okap ýatman şeýle zatlaryň üstünde işleseňiz has bolar. Indi men size TikTok, Instagram şunu diýip aýdam ýok ýöne. Şu zatlar etmände de sonra köpde durmuşdy. Indi şu zat gören ýagdaýynda da şu kesel näme sebäpden şeýle bolýar? Şu kesel bolanda nämeler etmeli? Ne şeýle soraglar we şoň üstünde işleseňiz has gowy işe bolar.